Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepdäniň esas temalary Azatlygyň websaýtyna iň köp okulan makallarymyz, köp dinlenen söhbetlerimiz Aşgabatda açylan aeroportyň dabarasy we okuwyň ýatyrylmagy, ilatyň ýatyp bilmezligi, türkmen söwdegärleriniň gümrük görgüleri, Türkmenistanyň Bosgunlukdaky Respublika partiýasynyň lideriniň Warşawada, Ýewropada howpsuzlyk we hizmetdaşlyk guramasynyň adam hukuklary maslahatyny neden çykyşy we resmi türkmen delegasiýasynyň oňa bildiren reaksiýasy bilen bagly boldy. Şeýlede bu hepde iň köp tomoşa edilen videomuz Aşgabatda $2 milyard täze howga menziliniň açylmagy baradaky video habar boldy. Türkmenistanlylar näme üçin daşary ýurtlarda galýar atly söhbetdeşligimiz bolsa, iň köp gurrun edilen tema boldy. Siz hem Azatlygyň websaýtyna girip söhbete goşulmaga çagyrýar. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Şüphepde Türkmenistanyň iň esasy wakasy Aşgabatda açylan täze howga menziliniň dabarasy boldy. Bu dabara ýurt içinden gelen habarlara görä ir seherden müňläp adam çäre gatnaşmak üçin gelmeli bolupdyr. Kärdeşim göderiň bu barada yerli ýazgy Amanmurat Bugay bilen geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi dinläliň. Täze halkara aeroportunyň açylış dabarasy köp sanly adamlaryň gatnaşmagynda geçirildi. Gatnaşanlar kim? Gatnaşanlar belli bir bölegi resmi adamlar, ýani Türkmenistanyň döwlet derejesinde wezife eýleýärler hem-de ýurdun içinde işleýän diplomat korpusyň jogapkary işgärler şeýle hem şu dabara ýurdun başyndan çağırılan adamlar. Esasy ölegi ýurdun ýokary okuwjaýlarynyň studentleri şu dabara gatnaşdylar boldy. Bellemeli dabaranyň geçirilýän güni ýagny 17-nji sentýabrda Aşgabat şäherindäki ýokary okuwjaýlarynyň ählisinde okuwlary ýatyryldy. Şol ýokary okuwjaýlarynyň hiç birini kapaklar geçirilmedi, şol okuw ýatyryldy dolýur. Gatnaşdyrylan adamlaryň sany iň azyndan 100 000 adamdan köp adam telewiziýada da onu ýörüýte iş edip görkezýärler. Şonu türkmeniň almany asmanatdan ýere gaçsa gumany diýilýär. Şol asmanatlanmalar şoňa gatnaşdyran kimdir biriniň depesine gelip düşmeli. Edil şeýle ýagdaýym Aşgabat Kotorly stadionuna da boldy. Halkara aeroportuň açylyş dabarasy paýtagtyň ilatynyň durmuşyna nähili täsir ýetirdi. Açılış davarasının başlanmagyna ente 10 saat çemesi wagt galandy. Ýani giýjäniň bir wagty şäheriň ähli raýonuna diýen, ýani köçe ýol hereketine gözegçilik edýän polisiýa ullugynyň maşinalary ses gatyldyjy bilen ala okun turdup adamlary giýjän bir wagty uykudan biýmege etdiler. Giýje saat 1-lerde başlanan şol goh şol davara geçýänse dowam etdi. Meselem Aýdary şäheriň mir mikroýollary halkara aeroportundan ağından 10-12 kilometr daşlykda ýerleşýär. O bilen hiç oňa barlayan ýollar, ýene gaýrlar, köçeler bilen hiç iyi teşwik ýok. Giýjesi bilen ala okun edin şäher ilatynyň köp böleginiň de diýjarsynyň bozulýar. Olam anyny şende uny geçilýän aşan aeroportuň depesindäki halyny ululugy boýunça giňmesiň rekordlary kitabına girdiler. Eger men özüme galsa onu dabara geçirmekde dawaran öňýanyny turulýan gopunan men giňmesiň rekordlary kitabına girdirdim. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Bu hepdäniň ýene bir ulugylyklanma döredin temasy Aşgabatdan daşary ýurtlara gidip täzirçilik edýän raýatlaryň uçur meýdanyny ýüzüňiz bolýan kynçylyklary baradaky maglumat boldy. Türkiýede kawarçymyz Döwlet Baýhanyň türkmen raýatlary bilen söhbetdeşlik esasyna taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Azatlyk radiosu bilen Istanbulyň Atatürk adyndaky aeroportunda gurrundaş bolan howpsuzlyk sebäpli öz adynyň Sultan diýip tutulmagyny isleýän söwdegär Zenan Aşgabatyň aeroportuna söwdegärleriň daşary ýurda çykýan we daşary ýurtdan dolanyp baran mahaly iň köp gümrük gullugynyň işgärleriniň proseduralary sebäpli kynçylyklara sebäp bolýanlyklaryny aýdýar. Söwdegär Sultan Aşgabatyň aeroportuna gümrüge gelen madyňa ol ýerdäki resmiýetiň Zenan ýaşly ýa-da ýaş kiçi diýme
hemen gaty gödek çemeleşýändigini, ýolawçylar bilen äsgermejçilikli ähengde gürleşýänliklerini, gaty köp garaşdyrýanlyklaryny we elindäki goş golamlary zyňyşdyryp, pytradyp taşlaýanlygyny aýdýar. Hawa, nira baryan, näme edip baryan? Hany bar ýüküňi dökşe ýere. Oduk buduk sowaçykladyň ýokmy? Daşary urda gatnaýan nip gomporjak bolýanmy? Hawa onsoň näme diýäňiz daşary urtda? O taýda näme alyp näme satýaňyz? Kellany artman bolmasymrak ýaly sözler aýdýarlar. Söwdegär Sultan daşary urda çykyp barýaka bir gümrük işgäriniň özüne eli bilen bir oto görkezip, bar şo taýyk 50-30 dolar taşlap baýt, onsoň geçersiň diýendigini gurrun berýär. Gümrük işgärleriniň özü ýaly ýygyderli Istanbul'a söwda gatnaýanlary gowy tanaýanlygyny bellän Söwdegär Sultan şeýle ýagdaý öz tanış bilişleriniň hem başyndan geçirýändigini öňe. Söwdegär Sultan daşary urda harid alyp barýarkan ýagny olar esasanam azy önümleri gümrük işgärlerine para bermeli bolýanlygyny, eger para bermän halatynda ekidip barýan önümlerini elinden alyp galýanlyklaryny aýdýar. Azatlyk radiosu bilen Istanbul'un Atatürk adynaky aeroportda gurrundaş bolan howpsuzlyk sebäpli öz adynyň aýnawat diýip tutulmagyny isleýän başga bir türkmen söwdegärden bolsa, Aşgabatyň aeroportundan daşary urda çykjak mahaly baştan geçirýän tejribeler barasynda şeýle diýär. Gümrükdäkiler daşary urda ýygyderli söwda satyga gatnaýanlary häli şindiň awatlaşyp duran gowy tanaýarlar. Eger Istanbul azy karytlary ekitmeýän bolsaň, ýagny ýanynda ätiýaşlyk azyňda 2-3 kile süýjük köke bilen 2-3 san çörekden başga zat ýokam bolsa, şolar üçin hökman 10 Amerikan dollary meçberine para bermäge mejbur edýärler. Meselem, Aşgabatyň aeroportundaky gümrükden daşary urda gaňy geçirjek bolsaň, oňa hökman 15 Amerikan dollary meçberine para beremeli. Bolmasa elinden alyp galýarlar. Söwdegär Sultan Istanbul'a söwda üçin gatnamaga başlan makaly bir gedeginde gümrükdäki şeýle prosedura näýelilik bildirip ýagdaý aeroportdaky Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärlerine aýdan makaly olaryň gümrükden geçjek bolsaň gümrük gullugynyň işgärleri näme diýen bolsa şonu dämeli gelinje diýip jogap berendigini ýatladýar. Ýatlap geçsek Istanbul saparlary Türkmenistan howa ýollarynyň iň ýörgünli uçuş nokoduny emele getirýär we her gün Aşgabat bilen Istanbuluň arasynda 2 uçar saparlary amala aşyrylýar. Hormatly dinleyijiler, döwlet baýkanyny dinlediňiz. Hepdeniň zemin Ýewropada howpsuzlyk hökümetdaşlyk guramasynyň Warşawada geçýän Adam hukuklar konferensiýasy barada söhbetlen dowam etdirýär. Bu konferensiýa Türkmenistanyň resmi delegasiýasy hem indi tapgyr ikinji gezek gatnaşýar. Türkmenistanly aktivistler, oppozisiýa wekilleri hem bu maslahatyň geçýän günlerinde çykyş edip öz pikirlerini aýtmagy mümkinçilik aldylar. Geçen ýyl bolşaýaly bu ýyl hem türkmen resmiýetleri bilen türkmen aktivistleriniň pikirleri gapma garşylykly boldy. Bu temadan kärdeşim Gözelň taýýarlanan maglumatyny dinläliň. Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adamkärçilik ölçegleri boýunça ýyllyk konferensiýasyna gatnaşýan resmiýeti türkmen opozisiýa wekiliniň Türkmenistanyň ýapyk ýurtdy türmelerde ýetirim bolan siýasy tutsaglaryň ykbalynyň nämälim galýanlygy barada aýdanlaryny etdi. 20 sentýabrda geçirilen maslahata gatnaşan türkmen delegasiýasynyň başlygy Wepa Hajyýew özünden öň çykyş eden türkmen opozisiýasynyň wekili Nurmuhammed Hanamowyň gozgan meselelerinde durup geçdi. Теперь, что касается утверждения Hanamowyň ýurdun ýapykdygy we hukuklaryň bozulýanlygy barada aýdanlary boýunça häzirki wagtda Türkmenistan 130-dan gowrak halkara konvensiýasynyň we ulalaşygynyň gatnaşyjysydyr. Halkara kanun normalaryny netijeli durmuşa geçirmek we Birleşen Milletler Guramasynyň komitetlerine milli hatabatlarynyň wagtynda berilmegi maksatly Türkmenistanyň halkara borçlaryny ýerine ýetirmek boýunça Pudagara komissiýasy döredildi diýip Hajyýew çykyşynyň bir böleginde aýtdy. Türkmenistanyň daşynda döredilen Respublikan partiýasynyň egindeş başlygy Nurmuhammed Hanamow öz çykyşynda türkmen türmelerinde ýetirim bolan onlarça siýasy tutsagyň ykbalyny anyklaşdyrmak üçin halkara jemgyýetçiligini türkmen hökümetine basyş etmäge we tutsaglaryň ýanyna lukmanlaryň, aklawçylaryň halkara guramalarynyň barmagyna ýol berilmegini gazanmagy çağırdy. Esasy bolýan meselem şol adamlar bilen näme üçin ne jogorganlaşlary habarlaşyp bilýär, ne adwokatlar, ne ýa bolmasa Gylgazyň wekilleri halkara guramaň näme üçin şolaryň hiç biri bilen şo türmede oturanlar bilen habarlaşyp bilenok. Şolar barada hiç bir habar ýok. Habarlaşyp bolar ýaly, şolar doğru gardaşlary bilen görüşip biler ýaly.
şonu talap etýärdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň maslahatyna gatnaşýan türkmen delegasiýasynyň ýolbaşçysy Sebep Hajyýew öz hasabatyny jogap bermek hukugy bilen birleşdirýänligini bellep, Respublikan partiýasynyň başlygy Nurmuhammed Hanamowyň aýdanlaryny hakykata gawat gelmeýän we hatda ýalan hem barlanmadyk maglumatlar diýip atlandyrdy. Hajyýew olary diýeri Görkezиň atly kampaniýasynyň türkmen türmelerinde ýetirim bolanlaryň sanawy barada söýlen sözünde hususan da 104 adamdan ýarsynyň gowragy barada Türkmenistan tarapy maglumat berdi. Soňky sapar şu ýylyň may aýynda Ýewropa Birleşigine maglumat berildi diýip habar berdi. Последняя информация была представлена в мае этого года Европейскому Союзу. Olary diýeri Görkezиň atly kampaniýanyň Türkmenistanda ykbaly doly nämälim galýan adamlaryň sanawynda bolsa 88 adamyň ady görkezilýär. Nurmuhammed Hanamow türkmen resmiýetleriniň ýygynaga gatnaşyp çykyş etmegini oňyň ädim diýip atlandyrdy. Emma ol öz gozgan meselelerine türkmen resmiýetlerinden takyk jogabyň berilmänligini aýtdy. 20 ýyllygyny aýdanok, diňe şo 104-den 50-den gowragy barada informasiýa berdik ýa nähil informasiýa berilipdir, näme barada berilipdir, diýermi ýa ýolmy, hiç bir onyň konkretne jogap berilmedi. Hormatly dinleyijiler, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warşawada geçýän maslahaty we türkmen resmiýetleri bilen türkmen aktivistleriniň garaýşlary baradaky maglumatymyzy dinlediňiz. Hepdeniň jemin saglyk temasy bilen dowam etdirýär. Türkmenistan ýylatyň sosial goraglygy, saglygy barada köp iş edilýänini gaýdylýar. Emma raýatlaryň käbir azatlyk radiýasyna saglyk hyzmatlarynyň ýylaty o diýen el ýeterli däldigini aýdýar. Ahally pensioner Şeker Sultanyň habarçymyz Sultan Açylow bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, ýurtda döwünük keseli bilen kesellenleriň derman, bejer almak mümkinçiligi gitdigiçe peselýäne çalym edýär. Bu söhbetden hem bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkmenistanda soňky ýyllarda medisinanyň tölegi geçýändigi barada aýdylýar. Şu tölegli hyzmatlardan ilat köpçiliginiň dol haýyrlanyp bilmeýändigi barada da gurrunlar bar. Şu medisinada haýsadyr bir tölegsiz hyzmatlar barmy? Medisinada bar ýerde tölegli. Onuň iň soňky onkologiýa, infeksiýa balnoylar bar ýa-da. Şu taýda da tölegli. Onkologiýadaky adamlar 1 ýylga, 1 aýga, 3 ýylga sonun kan gezmeýärler. Solara derman kol mutdel. Onun sahrat süýç keseletagy hiç şeýle umydymyzam ýok, kömek bolar diýip. Sotaýy pully operasiýa etdiler ha bir tansymy. 20 million çykardym diýe. Olar o rak bolan häzir Türkmenistana hiç ýerde bejerilýän zat däl. Solardan pul alýarlar. Näme kömek etseler solaram pully. O taýda hem insan adamlar bar ýara. Olar hem iki dünýäsi golay. Hawa. Sol adamlar, solar pullu bolan soň başga balniýetlerden gatamyrymdyk be. Ine şol onkologiýa girýän näsaglar. Ýagdaýym ýok, töle bilemok diýýände näme diýerkäler? Isleseýsemiz hosarlar tölemeli puli. 20 millionmy ýene näçemi tölep durmaly. Nämelere tölemeli bolýar şolar? Her himyasyny tölep, her balniýeta girini tölemeli. Aşo taýda mutlu bolsa bolmaýarmy? Onkologiýada ýatyp bejer galyp otuldum diýen adamlara duşýaňyzmy? Şolaryň köpüsi dünýäsini täzelýärlermi? Onuň ol adam galmaýar. 1 ýyl ýaşaýam, 2 ýaşaýam, ol adamlar ýok. Medisinanyň gymmatlandygyny ýerliginde duýýaňyzmy? Why, barp bilen ýok diýende. Hiç ýylyçen alp bilen ýok. Bir käwatan arada gaty ýaramadım bolyny. Özüm kol dermanym alyp oturdum, o kol derman aldım. Olam 5 ünlü 2 milyon. So ardan ýemde. O 2 milyonu men 2 aýda dal bilemek pendiýa. 2 aýlygam goýsam ýetenok. Wah iýmeli, içmeli. So onkologiýaň dogony diýip esdiýän men. O süýç keselem. Ýok, hiç kömek ýok. Süýç keselem ragyň bir görnüşi. Olam bejer bolmaýan kesel olam. O aýagyna etsalaram, aýyrtýarlar, olam pully. Ahire onun sonunun deri ülýärler. Yara bolsa bitmeýär. Onun insan ýolly bolady. Süýç kesele asla mut ýok. Ana son ýaly rak bolana mutat ýok. Onun bize tamam edem dok. Hormatly dinleyijiler, habarçymyz Sultan Açylowanyň pensioner Şeker Sultan bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz.
Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jem programmamyzda Aşgabatda açylan 11-nji kitap ýarmarka sergisi barada söhbet bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew. Amanmurat, kitap sergisine ýarmarkasyna baran bolsaň, ilki bilen gözüň ilen zat näme boldy, nähili ütgeşiklik bar? Olar kıyınlar bilen deneştirilenme ütgeşikliğinin gözüne inmediğini, olar bilen gözüne ileýände aslan ýarmarka sergisinin merkezi stendinde döwlet başçysynyň kitaplary ýerleşdirilen. Olaryň jem sany 40 tane kitap. Şeýlehem Koroyda Moskwada ýetilen ýarmarkada diploma münasip bolan kitaplar hemde berilen diplomlar ýerleşdirilipdir. Olarym şu üçüniň birim döwlet başçysynyň kitaby. Ondan Edil Şöwlen ýanaş ýerleşdirilen ikinji stendde bir Türkmenistanyň ýerde urdaky neşri işlerine başlanan stend ýerleşdirilipdir. Şu ýerde Gorogly eposynyň gorkutasa eposynyň ýürüýçe sowgatlygy üçin ad eventlerinde neşr edilen musgolarym var. Şeýle hem Edil şu ýerde kadymy Ýüpek ýolunyň taryhyna bagyşlanan Türkmen hudojniklarynyň живопис eserlerinde käbir ýerleşdirilipdir. Edil şol merkezi stendin gapdalyna gurrum edýän stendimizde prezidentiň hakasynyň urşullary ýazdy diýilýän oşgularynyň da musgolary ýerleşdirilipdir. O oşgularym bira kötekeliň dänänmen oşgy urşu bolmasyn, ýaşasyn diýen ýaly oşgular şular ýerleşdirilipdir. Amanmurat, öňkü ýyllaryň birinde şeýle kitap sergi ýarmarkasyna siziň öz kitabyňyz şoňlan birlikde Ýusup Haýydowyň hem kitaby ýerleşdirilipdi. Eýsem bu sergide hökümet tarapyndan känur götergilenmeýän ýa-da hökümetiň alyp barýan siýasatyny känur gasp etmeýän awtorlaryň kitaplary ýerleşdirilipdirmi? Her näçe kynanmyrjam bolsa şeýle kitaplar ýok. Sizin gurrum berýän kitap ýarmarkasyndan 6 ýyl bol, guralan sergi ýarmarkada bolupdy. Ol 3 gün dowam eden sergi ýarmarkanyň jemleýiji gününe men kitabym Ýusup Haýydowyň kitabyny aýrypdylar eýýän istensen. Öňden gelen hökümet tarapyndan ýazgyrylan gara sanaga düşürilen ýazgylaryň ýekejetiniň deferi ýok. Amanmurat, şeýle sergi ýarmarkalarda ýazgylaryň kitaplaryny başga dillere terjime etmäge ýol açylýar. Umumyň şeýle bir praktika we bir tanyşlyk ýol açmak üçin eserleriň beýleki ýurtlarda hem okuwçylaryny tapmak üçin bir penjere ýaly bir çäre hökmüne seredilýär şeýle ýarmarkalara. Eýsem Türkmenistanda geçirilýän kitap sergi ýarmarkasynyň praktik netijelerini nähili şeýle mümkinçilik barmy şo kitap sergisinde? Edil kitap sergisinde geçirilýän işlerden çen tutup hasap berdi we şeýle ýagdaý bolar diýip çaklamak mümkin näme sebäbi mundan öňem 10 döwlet kitap sergisi ýarmarkasy geçirildi. Şolarda da Türkmen awtorlarynyň kitabyny çap etmäge höwesip başary ýurtly neşrçiler bolmady ýa-da Türkmenistanyň neşriýat işleri baradaky döwlet gurulugy da başary ýurtlardan gelen kitaplary çap etmäge höwesip bolmadylar. Şeýle zat ýok. Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hepdeniň jemini ýazgynyň borcu aradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Ýadyňyzda bolsa, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Goleýdeden çykyşlarynyň birinde Türkmenistanyň amala asyrylýanyny gaýdylýan beýgi işleri gasp etmegiň türkmen ýazgylarynyň mukaddes borcudygyny aýdypdy. Eýsem, ýazgynyň borcu ýa-da mukaddes borcu nämeden ibarat? Biz bu soragy Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harla berýär. Ýazgynyň milletiň öňünde de okuyucuň öňünde de borcu köp ýöne saýlanyp duran 3 tane borcu var. Esasan, birinji borcu ýazyjy öz döwrüni hakyky beýan etmeli. Haýsy döwürde ýaşaýar, nähili şertde ýaşaýar, şoň töweregini gurşap alan durmuş şertleri nähili. Şonu mümkin bolýança hakyky beýan etmeli. Sebäbi soňky nesiller ýazgynyň eserinden şu durmuşy göz öňüne getirip bilýärler. Ýazgynyň möhüm borcunyň biri yalandan saklanmakda. Şol şeýle bir döwürler boldy. Meselem Brejnewiň durgunluk ýyllaryna ençeme ýazyjylar ýazmasyny goýdular. Ýazmadylar. Rasputin ýaly, Dudin ýaly adamlar ýazmagyny besetdiler şo döwürde. Ýa-da Stalin döwrüni alsak, Maksim Gorki'nin Lenin diyen o şirki vardı belli. O şirki Stalin'in Gorki'den özü vardı şeyle o şirki yazmağını talep edipdir. Ol dürlü bahanalar bilen ölýän şol o şirki yazmadı.
Stalin'i wasp etmedi, Stalin'e hizmet etti gorky. Ýöne onu wasp edýän efer galdyrmady. Yazjynyň beýleki bir borjy ýalany, galyplygy aýtmazlykda. Iň bolmanda şonu köpçülüge ündöw etmezlikde diýip hasap edýän. Hudaýerda eýsem ýazgyň 3-nji borjy näme? 3-nji borjy adamyň ruhy ahwalatyna bir näçe täzelikler bolup geçýär, öwrülüşikler bolup geçýär. Şolary aýan etmek, şol gizlin sırlary aýdyp bermek. Meselem biz öň Sowet adamlarydyk. Häzirni başga bir jemgyýetiň adamlary. Biziň ruhy ahwalymyzda bolup geçýän täzelikler bar, öwrülüşik bar. Şonu çeperçilik babaty taýdan açmaly hem görkezmeli. Ol elbette ustatlygyň derejesi şol adamlaryň duýup ýetişmedik, entek aňmadyk pikirlerini ýazyjy köpçülüge aýan etmeli. Men şol borjy ýazyjynyň bir 3-nji, ýagny kämillige ýeten derejedäki amala aşyrmaly borjy diýip hasap edýän. Hudaý berdi. Eger biraz ýa-da göz aýlasak, Türkmen Sowet ýazgylary adam ruhunyň injenerleri diýip atlandyrylýardy. Inni Türkmenistanyny şu beýgi işleriň waspçylary bolmaly ýaly ýazylan öňüne goýulan esasy wezipe. Eýsem ýazgylaryň şu beýgi işler diýilýäni wasp etmek borjy barmy? Men pikirimçe ýok. Sebäbi ol edilen iş eýýäm geçen döwür. Meselem Sowet Soýuzy döwründe de ägirt uly işler edildi, görülmedik işler edildi diýip aýdyldy, 70 ýyllap aýdyldy. Ýöne ol döwür eýýäm geçdi ahyrin. Her bir täze iş jemgyýete gerek. Şu jemgyýet öz ilerlemegi üçin hökman bir iş etmeli, öňe ilerlemeli. Ol bir edilen iş, ol eýýäm şunki iş eýýäm düýüniň hasabyna geçýär-de. Ýöne adam aňy, adamyň psihologiýasy, adamyň garaýşy ol hemişe çarklanyp täzelenip durmaly. Ýazgynyň borjy şoňa gönükmeli mükadip pikir edýän. Hut şol meseleleri aýan edenne ýazgy ýa-da şahyr onu şol öz borjuny ödedi bolýar. Eýsem ýazgynyň ýalany paş etmek borjy barmy? Ol elbetde bar. Ol bar. Ol möhüm zat. Onuň üçin hem bir gaýrat gerek, ikinciden hem şun akyl gerek, düşünje gerek. Meselem bizde Peygamber ornuny goýulýan meşrep bar, meşrep diýwany ýa-da nesimi bar, magtymly bar. Şolaryň köpüsi şol hakykaty aýdynlyk üçin helak bolupdyrlar. Meşrep diýwany türmede ölüpdir, nesimini dawandan soýupdyrlar. Mansur şolar ýaly ýagdaýa düşüpdir. Bir magtymlyň durmuşyny bir menki bolsun diýer ýaly däl. Şolar hut şol hakykaty aýdyp, hakykatyň nämedigini düşündirip şol agyr ýagdaýa düşüpdirler. Onu gysga çaýdylanyny ýazgynyň eger mukaddes borjy bar bolsa, ol hakykata gulluk etmekde. Diýmek bolýarmy? Elbetde hakykata gulluk etmeli. Egerde sen hakykata aýdyp bilmeseň, onu aýtmakdan gorksaň, onu ýalany aýtmakdan saklanmaly. Hormatly dinleýijiler, ýazgy Hudaýberdi Kagarly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men ýogşuna Nurwan alyp bardym. Ýene-ki efir duşuklaryny we senli hoş saglykda we azatlygyň tolkunlaryna galyň.